Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanda dollaryň gara bazardaky narhy ýene rekord derejelere ýetip, 22-nji maýda irden 1 Amerikan dollary aşgabatda 22 manada, daşowda 23 manada barabar boldy diýip Azatlygyň paýtagtdaky we ýurdun Demiradyk welaýatyna habarçylary aýdýarlar. Şuň irden Ors bazaryna, ýagny Gülistan Sowda merkezinde 1 Amerikan dollaryny 22 manatdan hödürlediler. Çoğunludaky Altynasır bazarynda 1 Amerikan dollary 21 manat 50 teňe barabar. Daşowda 1 Amerikan dollarynyň bahasy 23 manada ýetdi diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran habarçymyz aýtdy. Azatlygyň bir-birinden garaşsyz beýleki bir habarçysy paýtagtda dollaryň gara bazardaky sowdasynyň dürli-dürlüdigini we onuň narhynyň 22 manada çenli ýetendigi barada gürrüňleriň bardygyny aýdyp, 22-nji maýda öýlen paýtagtyň Ors bazarynda 1 Amerikan dollarynyň ortaça 20 manat 50 teňe barabar bolandygyny tasdiklady. Edil şun Gülörten Aşgabat wagtynyň saat 14-ler töwregi şu ýerlerde dollar sowdasyny edýärler, tanaýarlar hemde çenlen özlerim dollaryň alyp satarlygyna gatnaşýarlar tasdik etdigine görä dollary 20 manatdan 20 manat 20 teňeden satyn alypdyrlar hemde 20 manat 40 20 manat 50 teňeden Dip Aşgabatda ýaşaýan Sinçi Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Ýöne şol bir wagtyň özünde ol geçen ýekşenbe güni Aşgabatyň Demiradygynaky Altynasır bazarynda 1 Amerikan dollarynyň 20 manat 20 teňe we 20 manat 40 teňe aralygynda satyn alynıp, ortaça 21 manatdan satylandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Sinçi Bugaýew dollar bilen bir hatarda azyk we senaat tarytlarynyň bahasynyň hem deňeçer gymmatlaýandygyna, olaryň arasynda esasan daşary ýurtlardan getirilen önümleriň agdyklyk edýändigine ünsü çekdi. Türkiýeden getirilen almalar var. Bundan bir aýdaly 5 6 odal şolaryň 1 kilogramy 25-27 manat aralygynda häzir kuwatda bolsa olaryň şol bahasy 30-33 manat aralygynda edil şuň. Ýa-da bolmasa et bazarlarynyň ählisinde gymmatlapdyr. Şu 18 manat diýilen ýazgy meselem Gülistan Sowda merkezinde ýani Ors bazarynda ýöne hatarlaryndan şu 23 manat bilen 25 manat aralygynda satýarlar. Ýa-da Tuýunyň arzany edil şuň bazarlarda 15 manat etipdir. Bir hepde tewruwatyň dowamyny 3 manat üstüne münükdir de öňkü narhynyň. Diýip Bugaýew ilatyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň barha kynlaşýandygyny belleýär. Türkmenistanda 2016-njy ýylyň ýanwarynda dollaryň resmi sowdasy ýatyrlany bäri, onuň gara bazardaky bahasynyň ýokurlanmagy dowam edýär. Türkmenistanyň merkezi banky bolsa dollaryň resmi kursyny 3,5 manat möçberinde saklap galýar. Azatlygyň habarçylary ýurtda adyk we senaat tarytlarynyň barha ýokurlanmagy netijesinde ösümlik ýagy, un, şeker ýaly gündelik harytlary döwleti degişli dukanlardan satyn almagy synanşan ýaşaýjylaryň sanynyň hem barha artýandygyny, ýöne bu dukanlarda da haryt gyçylygynyň ýiti duýulýandygyny habar berýärler. Adamlar bu harytlary satyn almak üçin ir seherde nowatda durýarlar. Nowatlardaky adamlaryň sany onlarça, käte ýüze golaýlaýar diýip habarçylarymyz aýdýarlar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň daşynda bilim alýan studentlaryň türkmen banklaryna açylan öz plastik kartlarynyň pul çekmekdäki kynçylyklary dowam edýär. Azatlyk Radiosu bilen Orsiýetden, Belarusdan we Ukrainadan habarlaşan studentler her gece gündizde kartdan naqdlaşdyryp bolýan ýa-da naqd bolmadyk görnüşde töläp bolýan puluň möçberiniň özleri üçin uzypsyzdygyny, okuwyň tölegine ýaşaýyşy ýetmeýänligini üstesine soňky aýlarda naqd bolmadyk tölegleriň geçmezligi we bankomatlardan naqd puly çekmek boýunça synançyklaryň şowsuz bolmagy, hatda kartlaryň tötänden petiklenmegi ýaly ýagdaýlaryň ýygyderli ýüze çykýanlygyny görüň berýärler. Ukrainanyň ýokary okuwçylarynyň birinde bilim alýan özüni Merdan diýip tanadan türkmenistanly student Azatlyk Radiosu bilen habarlaşyp öz başdan geçirýän kynçylyklary barada gurrun bermek isledi. Studentiň sözlerine görä onuň özüniň we beýleki türkmenistanly studentlaryň ençemesiniň kartlarynyň petiklenmeginiň döreden pul ýetmezçiligi zerarly. Olar köplenç aç galýarlar.
O gatı kösenýäs, o ýa çörege pul tapamyz ok. Onlar $15 berýär. Soň wagt şonda beren o. Ka wagty magazina barýas, produkt alýas, käl zat alamyz ok. Azır açyklar alýas, bir 2 güne yer ýaly, ýetir ýalyş şoňa da telan ok bol. Men dekabr ayının 2017-nji ýylda bu zat olandym. Eýan parçalar pul bermän başlady, ýygyçken adam başladym. Şonuň üçin hazır 15 kilogram düşüp durun. Agram ýok 15-60 kilo ondan hazıryn. Dip merdan gurrun verdim. Şeride ol edir häzirki pursatda meniň jübüýümde $2 ýaly pul bar. Men ony diplom işimi çapdan çykarmak üçin taklap otyaryn diýip belledim. Şeýlede studentyň sözlerine görä Türkmenistanly ýaşlar gazanç etmek üçin dürli mümkinçilikleri gözleýärler. Dürli agyr we uzypsyz tölegli işlerde işleýärler. Türkmenistanly student Azatlyk radiosu arkaly öz arzyny türkmen häkimetlerine ýetirmek istedi. Çok Türkmenistan işleyenlere hayır bizim karşımıza açıp bereyim. Sizden kulakhan hayır. Şu aylarda daşa yurtlar diyoruz. Bizim öyümüz hem yok, çayımız hem yok bu tayda. Biz ofşargada oluyoruz. Ofşarganın televizyonumuz yok. Biz tizara çıkar koyuyorlar ofşargalardan. Ondan biz nereye yaşamalı? Türkmenistan'a girip bilemiz yok. Sebebin ofşarganın televizyonumuz Türkmenistan'a koyuyorlar yok. Deyip merdan aýtdym. Türkmenistanyň banklarynyň plastik kartlary ýurdun ilaty üçin milli puly daşary ýurt walutasyna öwürmek boýunça esasy mümkinçilikleriň biri bolmagynda galýar. Resmi düzgüne görä Türkmenistanyň içinde türkmen manadynda resmi kurs boýunça hasaba goýulan puldan soň ýurdun daşynda peýdalanyp bolýar. Emma geçen ýylyň aýagyndan bäri türkmen banklary öz müşterilerine ýurdun daşynda naqd pul çekmäge ýa-da kart arkaly hasaplaşmagy ruhsat berilen möçberini çürtgesek azaltdy. Köp halatlarda kartlar işlemeýär we pulun resmi taýdan göz öňünde tutulýan mukdary müşterilere el ýeterli bolmaýar. Köpçülikliň häsiýeti eýe bolan bu meseleniň ýarym ýyla golay wagt bäri dowam edýänligine garamazdan türkmen häkimetleri bu ýagdaýa çözgüt tapmaýarlar we onuň ýüze çykmagynyň sebäplerini düşündirmeýärler. Munyň bilen bir wagtda Türkmenistanda Amerikan dollarynyň gara bazardaky narhy 6 aýyň dowamında bir näçesi ýokurlandy we resmi kursdan 6 hisse aşdy. Türkmenistanyň Merkez bankynyň bir Amerikan dollary üçin kesitlen resmi çalyşyk kursy bolsa 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manat derejesinde üýtgewsiz saklanýar. Azatlyk radiosu YouTube'da. Azatlyk radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk radiosu, Azat habar, Azatlyk online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk radiosyna tomuşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň Daşow welaýatyndaky ýangyç guýjy stansiýalarda benzin gytçylygynyň emele gelendigini Azatlyk radiosynyň bu welaýatdaky çeşmeleri habar berýärler. Häzir ýangyç guýjy beketlerde A92 markaly we A80 markaly benzin seýrep tapdyrýar. Bu ýangyç gytçylygyny Daşowdyň ähli etraplarynda, hususan da Daşow şäherinde we Gurban Sultan eje etrapynda görse bolýar. Ýöne bu gytçylyk Ruhwelend etrapynyň ýangyç beketinde hasy köp duýulýar. Sebäbi bu ýangyç beketden Aşgabatda kirýän hususy taksiler we daşary ýurtlaryň ýüklöwleri öz ulaglaryna ýangyç goýýarlar diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran çeşmämiz gurrun berdi. Onuň sözlerine görä benzin ýetmezçiligi welaýatyň käbir idara kärhanalarynda işiň bökdemegine şolsanda döwleti değişli jemgyýetçilik awtobuslarynyň gatnawynyň çäklendirilmegine getirdi. Şu ýylky gowaça ekiş mewsiminde welaýatdaky owa hyzmat kärhanalarynda dizel ýetmezçilik etdi. Owa hojalyk we kommunal hyzmat tehnikalary 15 günden bäri öz işlerini duruzdy. Paýta ekişi hatarlary bejerigi bökdeýär. Ýol guruluşy, un zawodlarynyň işi hem totady. Döwlet awtobuslary welaýatdaky ähli gatnawda hyzmat etmeýär diýip çeşmämiz belledi. Onuň tasdiklamagyna görä jemgyýetçilik transport serişdeleriniň gatnawynyň çäklendirilmegi adamlaryň köpüsiniň hususy taksileriň we mikro awtobuslaryň hyzmatyndan peýdalanmagyna getirdi. Munyň netijesinde hususy taksileriň we mikro awtobuslaryň krey narhlary öňküsünden ençemesi gymmatlady. Hususy taksileriň we mikro
avtobuslaryň bahasy 4-5 esse gymmatlady. Adamlar esasanda owalardan her gün etraf we vilayet merkezine işe gatnayanlar gatnaýyle bolýar. Hususy krediýan ulaglarym tapmak kynlaşdy. Gymmatlygy bir ýany, münmäni tapylsa bolýar diýdirýän döwür boldy. Saparmurat Türkmenbaşy etrafy bilen Daşowuz şäheri aralygyna öň 5 manat bilen gatnaýan mikro avtobuslaryň kreyi 25-30 manada çykdy diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Daşowuz şäheriniň ýanygy çuýulan stansiýalarynaky käbir işgärler adatlygyň yerli çeşmelerini ýanygy gytçylygynyň sebäplerini benzinin gymmatlamak ähtimallygynyň bardygy şeýlede döwlete degişli kärhanalaryň tehnikalaryna berilýän dizelin we benzinin hem bahasynyň ýokurlanjakdygy bilen düşündirdiler. Adatlyk radiosu bu öňe sürmeleri häzirlikçe türkmen resmiýlerine tasdikletmek ýa-da inkar etdirmek başartmady. Şeýlede Adatlyk radiosu Daşowuz vilayetiniň ýanygy çuýulan stansiýalarynda benzin ýetmezçiligi we onuň sebäpleri barada Türkmen Nevit Önümleri Edarasy bilen habarlaşanda haýsydyr bir kommentari hem alyp bilmedi. Ýatladyp geçsek Türkmenistanyň Demiradyk vilayetiniň merkezi şäherindäki we etraplaryndaky ýanygy çuýulan stansiýalarda benzin gytçylygynyň emeli gelendigi barada Adatlyk radiosu şu ýylyň fevral aýynda hem habar beripdi. Şonu Adatlygyň bu vilayetdaky çeşmeleri A95 markaly benzinin ýokdugyny, ýanygy çuýulan stansiýalara seýrek gelýändigini ýöne onuň bir saata ýetmän gutarýandygyny gürrüň beripdiler. Söhbetdeşimiziň tasdiklamagyna görä Adatlygyň bu barada taýýarlan makalasyndan soň Türkmenistanyň ykdysady jenaýatlere garşy gullugy ýurduň awtomobil ulaglary ministrliginiň Könürgençdäki edarasynda derňöw geçirip 600 tonna goloý benzinin ogurlanandygyny anyklady. Şondan soň bu edaranyň ýanygy goýuju beketiniň başlygy Döwlet Ataýew eli gandarly prezidentiň ýygnanynda görkezildi diýip çeşmämiz aýtdy. Şu ýylyň 1 fevralynda Türkmenistanda benzinin bahasy 50% gymmatlady. Ýurtda odal 1 manatdan satylan A95 markaly ýanygyň 1 litri 1,5 manat, öň 94 teňeden satylan A95 markaly benzin 1 manat 35 teňe bahalanmaly edildi. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizliligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýyzarlan. Gepleýär Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçyl we gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda dören ykdysady krizisten, işsizlikden hem eklenç ýagdaýynyň barha kıylaşmagy sebäpli iş gözleginde daşary döwletlere gitmekçi bolan türkmen raýatlarynyň Aşgabat aeroportunda uçara mündirilmeliliginiň fakatlaryny artmagy bilen daşary döwletlere gitmekçi bolan raýatlardan migrasiýa gulanyň işgärleriniň soraýan paratynyň hem artýan barada maglumatlar bar. Öz adynyň efirde tutulmalygyny soran Mar vilayatynyň bir ýaşaýjysynyň aýtmagyna görä, ol 3 aý mundan öňe Türkiýe döwletine işlemäge gitmekçi bolupdyr. Emma ol Aşgabat aeroportunda Türkmenistanyň migrasiýa gullugy tarapyndan uçara mündirilmän ýerine gaýtarylypdyr. Ýaşaýjy nähil ýol bilen hem orada ýurtdan çykmaň aladygynda tanış biliş gözläp başlapdyr. Tanış bilişlik bilen uçara münmek üçin onuň $1,500 para bermeli boljakdy barada aýdylanan soňra ol öz dogan aryndaşlarynyň pul ýanap soralýan parany jemläpdir. Ol Aşgabat aeroportundaky migrasiýa gullugynyň işgärlerine berilmeli parany alyp gaýtadan bu meseleni çözmäge boyun alan araçynyň ýanyna gelipdir. Emma araçynda paranyň möçberiniň $3,000 galdyrlandygyny aýdypdyr. Odal kyýaly banklardan döwlet kurdy bilen dollar satyn alyp bolýan bolsady, onda olaryň soraýan $3,000 hem jemlese bolardy. Gara bazarda dollaryň ýygyderli ýokurlanyp durmagy bilen manady peçat edýän ystanogyň bolaýmasa $3,000 satyn almak üçin gerek bolan manady tapaýmak hem indi ilata başartmaýar diýip bu edilýän göz çykynç ýagdaýlardan ilatyň indi gidere ugur tapmaýandygyny vilayet ýaşaýjysy aýdýar. Para we korrupsiýaga garşy göreşýär diýildi bilen para horlugy artdy, paranyň möçberi hem artdy. Özüm ony gizlilik bilen amala aşyrjak bolum duranoklar. Şol aýdylan paranyň möçberini jemläp bilmeseň bolanok, işiň düzelenok diýip arkaýyn jogap berýärler. Emma agdylan parany tapsaň bitmejek iş galanok diýip ýaşaýjy dowam edýär.
Ýaşaýjynyň azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä vilayatlardan daşar döwletlere işlemäge gidenleriň sany juda artypdyr. Gitmek isleýärleriň sany gidellere görä hem agdara. Hebäbi islendik döwletde iş şertleri hem güzaran ýagdaýlar hem Türkmenistanyň ýagdaýyndan has artykmajyrak bolsa gerek. Asyl daşar döwlete çykanlaryň ýyllarına gaýtaslar gelenok. Öz bilen tanyş bilişlerinden daşar döwletlerde gazanç edip, gelen gidenden howsarlaryna pul uradyp, jaý satyn alyp goýanlary hem kän. Emma uzal ýaşamaga jaý bolman gazanç üçin daşar döwletlere gidenlerden indi ýurtda ýaşaýyş jaýlaryny satyn alyp goýanlarynyň ol jaýlar gaýtadan satmak isleýärleri hem köpeldi. Sebäbi olaryň da ýyllarına gaýdyp gelmek islemeýärler dep ol dowam edýär. Parahorlygyň ýatman onuň möwjeýändigini, ýylatyň gün-günden garyplaşýandygyny, owalaryň tolgunçylyga baryp ýetendigini degişli ýolbaşçylar bilmeýändirler dep aýtsa bolarmy? Ýok bolmaz. Hökümet ýolbaşçylarynyň ähli zatdan habarlary bar. Emma ähli edara kärhanalarda oturan emeldarlar öz biri bilen gepleşikli bolýandyklar sebäpli ähli bir kanunçylyklara göz ýumulýar. Şol sebäpli hem paranyň möçeri hem artýar, on talap edýärleriň sany hem artýar. Ortada bolsa ýönekäy halk kösenýär diýip işde ýaşaýjy diýenýär. Kaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. İstanbulda konsulluğa işi düşüp baranlar soraga çekilýär. Türkiýede ýaşaýyş ýa-da zähmet ruhsatyny almak isleýän käbir türkmen migrantlarynyň Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugyna suud işiniň bolmanyny barada kaziýet resminamasyny almaga baranna ol ýerde bir soraga çekilýänligi habar berilýär. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny sorap Azatlyk radiosy bilen Istanbuldan habarlaşan käbir türkmen migrantlary konsullugyň işgärleriniň ol ýere resminama üçin ýüz tutmaga baranlary diňe bir soraga çekmän. Şol ruwatyň özünde de psikologiki basyşam edýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyna eklenç ýagdaý juda yaramazlaşan soň 3 aý mundan ol Istanbuly işlemäge geldim. Istanbulyň migrasiýa edarasy türkmen migrantlarynyň öz ýurduna suud edilmäni baradaky kaziýet resminamasyny ol Türkiýanyň kaziýetinden getirmegimizi isleýärdi. Häzir bolsa soňky 3 aýdan bäri ol resminamany konsullugyň üstü bilen öz ýurdundan getirmegini soraýar. Menem Türkmenistanyň konsullugyna ýüz tutmaga bardym. Konsulluk öz ýurdundan şeýle resminamany soraýanlardan 9 Amerikan dollary meçberini döwlet tölegini alýar we ol pulu gidip konsullugyň bank kasanyna geçirmeli diýip Azatlyk radiosy bilen Istanbuldan habarlaşan türkmen zähmet migrantlarynyň biri bolan Zenan soň sözleriniň üstüni şeýle ýetirýär. Men özüm üçin we oňdaşlarym üçin bir näçe gezek türkmen konsullugyna resminama soramaga baranmazda ol ýerde azyndan 50 töwereg migrantyň garaşyp duranlygyny gördük. Suud edilmäniň baradaky kaziýet resminamasy 45 günüň dowamynda Türkmenistandan geler. Ýöne gelbäri. Biraz sen bilen gıýbatlaşar diýip konsullugyň bir işgäri meni aýratyn bir otoga salyp gaty bir soraga çekdi we her hil edip meni gorkutjak bolup psikologiki basyşlar edip gördü. Ýöne men aljaramадym. Konsullukdan ýyma gaýdanda şeýle ýagdaýa duçar edilen beýleki migrantlar bilen gepleşdim. Olaram gaty nägile konsullugyň işgärleriniň edýän şeýle işlerinden diýip howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny soran türkmen migranty Azatlyk radiosyna öz başyndan geçirenlerini gurrun berýär. Istanbulda ýaşaýan aktivist Rozoway özü bilen habarlaşan migrantlaryň aýdýan maglumatlaryna salgylanyp Türkmenistandan Istanbuldaky konsulluga iýerilýän raýatyň suud edilmäni baradaky kaziýet resminamalarynyň köpüsiniň oňoýsuz mazmunyna taýýarlanýanlygyny gurrun berýär. Bir ay 15 gün içerisinde gelmeli hatyňam %80'i diýeni aňyrdan bäri garalama bilen gelýärmiş. O zol suuda çekilipdir. Suuda çekilende de suud zalyndan boşasa bile garalamaly ruhsatnamalar gelýär aňyrdan bärik diýe. Azatlyk radiosy bilen habarlaşan käbir türkmen zähmet migrantlaram konsullugyň üstü bilen getirilýän şol kaziýet resminamasynyň aýdylşy ýaly negativ mazmunyna ýazylýanlygyny we şoň üçin köp tanyş bilişleriniň ýaşaýyş ruhsatyny alyp bilmän kösenýänligini öňe sürýärler.
Sözü jemlesek, ýokarda azalýan misallar çäginde türkmen migrantlarynyň Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugyna başdan geçirýän ýagdaýlar barasynda degişli türkmen resmiýleriniň nähilidir bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak Azatlyk radiosyna başartmady. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepiliyet etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündülügi halkara temasyndan dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Araz Perwiz. Trump'ın administrasiýasynyň Awganistan baradaky täze strategiýasy awgust aýyndan bäri Taliban fitneslerine karşı az öňügidişlik gadandy. Şeýle-de ýurt 17 ýyl bäri dowam edýän uruşdan soň hawply we durnuksuz bir ýer bolmagyna galýar diýip hökümetiň göregçi toparlarynyň hasabatyny aýdylýar. Amerikanyň öz göregçi topar tarapyndan 21-nji maýda gelinen netijeler Pentagonyň awgan güýçleriniň Amerikanyň goldamagy bilen Talibana garşy görüşde kynçylykly döwri arka atyp, aýgyty forsaty ele geçirdi diýýärine tesirler. Pentagonyň we Döwlet Departamentiniň şeýle hem Birleşik Ştatlaryň halkara ösüş agentligining baş inspektorlary tarapyndan Senata berilen hasabatda Taliban we beýleki jeňsi toparlaryň 31-nji martda çelli bolan 3 aýyň içinde amala aşyran hüjümlerine sargılanýar. Taliban we Irakdaky, Siriýadaky Horasan Islam döwleti agyr hüjümleri amala aşyryp Kabulda ýüllerçe adamy öldürdi diýip hasabatda aýdylýar. 21-nji maýda Taliban özüniň Kabulda köp hüjümleri amala aşyrmagy planlaşdyrandygyny aýdyp, Awgan paýtagtynyň ýaşaýjylaryna harby merkezlerden gaça durmak barada duýduruş berdi. Awgust aýynda täze strategiýany ýola goýan Trump'ın administrasiýasy özüniň Talibana garşy harby kampaniýasyny güýçlendirjekdigini bildirip, köprek güýç ulanmak uruşda ýeňiş gazanyp bilmejekdigini Talibana anandyrar diýip umyt etipdi. Ýöne inspektorlar Talibana edilen basyşyň artdyrylmagynyň saldamly netijelere getirendigi hakda jemgyýetçilige el ýeterli subutnama köp däldi ýerler. Fevral aýyna Awgan hökümeti öňünden şert goýmazdan Taliban bilen ýaraşyk prosesine girişmegi teklip etdi. Ýöne ýarym harby topar bu teklibi maskaralap reddetdi. Hasabatda territoriýa babatda da Amerikan we Awgan güýçler tarapyndan gazanylan möhüm zadyň bolmandygy aýdylýar. Aktamyň strategiýasynyň maksady bolsa, hökümetiň kontrollugyny territoriýany 64%-den artdyryp 80%-a ýetirmekden ibaretdi. Raportda bellenmegine görä mundan başga da Aktamyň Pakistana öz territoriýasyndan Awganistana hüjüm edýän jeňçileriň garşysyna şäre görmäge mejbur etmek üçin eden tagallalary netije bermendir. Hawpsuzlyk üçin Pakistana berilmeli edilen 1,15 milyard dollar bilen 2 milyard dollar aralygyndaky pul toxtatylsa da Pakistan teröristleriň penalanýan ýerlerini ýok etmek boýunça oňly iş etmendir. Hasabatda şeýle hem Awganistana parlament saýlawlarynyň geçirilmeginiň öňe gidişlige getirmegine şüphe bildirilýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündəligi bilen men Şaýmerdan Ulumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganistanda bir ýandan uruş gowga beýleki tarapdan suw hem köp weýrançylyk getirdi. Obalary suw basdy. Halkyň üýjaýlary weýran boldy. Demirgazyk Awganistanyň Jowzjan vilayatynda da suw sebäpli köp weýrançylyk boldy. Türkmenlerim suwundan gaty köp ziýan çekdi. Bir mana şu özüm gal. Sil walk. Mana meri hiç mana bundan bir kase ýok. Şişahana obatynyň ýaşaýjysy Abdulhalygyň aýdysýça, suwundan ziýan çekenlere döwlet tarapyndan kömek bolmandyr. Ýagdaýlarymyz bilen gaty gynç bilen ýaşap otyr. Döwlet tarapdan kömek bolan ýok. Bizlere bir şol awal güne sil basan güne 4 bal taýyara gelip bizler suwdan çykardy, başga ýimit diýip düşek diýip ýapynja diýip kömek etse de köp az, ýeterlikli däl-de.
hiç çaramız yok, mümkinçilik yok. Mecbur şol çadırlarda yaşasak da. Ya keppe ya çadır şolarda yaşasak. Hiç tad alıp çıkamız yok biller. Bir canımız çıkardık başka zatlamız galy suwun altında. Öz obohojuluk önümçiliklerinin hem sel suwunyň aslynda galandygyny Hacı Hudaýnazar gurrun berdi. Deryadan her kança zor ettik bolmadı aldı başartmadık. 7 gün mi 8 gün. Zira zigir, buğday bir dana kalmadı. Ekinlemiz. Ha gitti şu zatlar. Düşek, yastık, yorgan hemmeci gitti. Devletten geldi diye bir gaşutyan birinci verdiler mana şu. Sel suwunyň ziyan çekenlere özleriniň kömek getirendigini Abdurrahim ağa aýtdy. Bere kömege keldik, tapanmada elbeden geleni al keldik. Köp adnamek bir alman kadrını bilmedik, bir bağın kadrından bilmediptir. Her barnatamiden elmeden geleni al keldik tapanmada. Ana bir nana keldik, mala keldik, yağa keldik, burunca keldik, tapanmada al keldik. Bizler şol insan perwerligi için kömege keldik. Her kim bir namazmada oturustuk, her kim bir nan, iki nan, ya bir tir burunç, yarım tiri un al keldiler, hemden al keldik mana şeýle. Gurbanyň aýdyşyna garanda sel suwunyň ziyan çekenlere döwlet kömek etmendir. Şo sebäpden olar sel suwunyň ziyan çekenlere nan çörek ýardam edipdir. Bere kömege keldik, komdarlyk, ýer ýurtlarymyza suw waskitler hene hiç bir ýerden masa kömek bolmandyr bulara. Obadan aldık, özlemizden aldık, başka komramızdan aldık, akeldik soňa barkelin dediler. Döwletimizde tapdyk usul ise bir kömek etsek köp bir ýaxşy iş bolar diýip söýdüler. Qadirli dinleyijiler, sunuň bilen Habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.